Jeren Durdyýewany çagyraly. Hemmämiz el çarpyp, Jeren Durdyýewany garşylaýarys. Hany Jeren dogan, baş üstüne. Halk aýdymdan soň gürlemek gaty kyn bolýar. Ýaňy aýdymlar diňläp otyryn welin, hemişe bizde rowaýatlar bardyr, Çuwan selpen diýe, Söýli halan diýe. Sazandalar saz çalanda ýa aýdym aýdanda gyzlar yzyna düşüp gidiberýän ekeni. Ýaňy Kyýas ýene iki sany aýdym aýdan bolsa, bir kamaz gelin yzyna düşüp gidýärdi şoň. Şon ýaly aýdym-saz üýtgeşik jadyly bolýar. Aslynda saz diýen zat dörände Allatagala adamzady ýaradanda adamzadyň ýüregi içine girmejek bolýardy, göwresini ýasaýar. Ondan soň ýürek maňa garaňky dar, Men girjek ýaly on ýaly garaňkylyga diýýär. Ondan Allatagala saz döredýär, saza maýyl bolup ýürek şu adamyň göwresine nähili girenini özi bilmän galýar diýýär. Şon ýaly jadyly zat bolýar-da. Halk aýdymlar diňleýäň bol hersiniň öz ýoly bar, ine bagşylar otyr, sazandalar otyr. Her Daşoguz ýoly bir hili, Mary ýoly bir hili, Ahal ýoly başga hili. Şu wagt ine Daşoguza barsaň olar dessany gowy görýärler-dä. O taýda dessan aýdylýar. Şöhradam gowy görýär dessany. Birazajyk Daşoguzlaň dessandan aýdyp bereýin men. Özüm bagşa däl. Hak habary kimden al? Ha, Aga Ýunus periden al. Hak Aga Ýunus peri gijäniň ýarymy oýanyp, elini eýlesine uzatdy, ol Görogly beg ýerinde ýok diýýär. Hak Aga Ýunus periň ýüregi ýarylyp ýerinde turup, sotkasyny eline aldy dänim Görogla jaň etdi diýýär. Hak Görogly beg sen ýerinde lebäg leba gitdiňmikäň diýip, trubkasyny aýlady diýýär. Hak trubkasyny aýlady ol içinde oturan heleý Görogly begi siziň hyzmat ediş çägiňizden daşdadyr. Hak şeýdip jogap berdi ol Aga Ýunusyň içi ýanyp, meniň ara çägimden çykyp nirä gitdikä diýdi. Hak beýle zatlara biz jogap beremzok diýdi, ýene-de içi ýanyp Aga Ýunus aýlady welin, siziň adamyňyz ýap-ýaňyja başga ara çäkden çykdy. Haý ýere sokulan Görogly ber sen gelseň bolýa, hap seni bir edişime seret diýdi diýdi. Hap onynça aňyrdan Görogly beg yrandyran bolup geldi. Haý Ýunusym saňa näme boldy? Hap Görogly beg gözüňe lebiden gelene meňzeýär diýdi. Hap perim maňa bir gulak as diýip ýaňky Görogly beg bäş keleme söz aýdar boldy. Gör bak Näme diýýä diýip, men seni bagban edeýin diýip bir aýdym bardyr. Şol aýdyma başlaýar Görogly beg. Ap men seni bogman! Ap baga gir! Haý edeýin-ä! Ap baga gir! Ap sen meň gülüme! Ha gir baga! Ha bola indi! Ha gir-ä diýip. Aga Ýunsuň abyna-tabyna seretmän bagalyk gitdi diýýär. Ondan soň Aga Ýunus uspakoýit edip, ýene bäş keleme söz aýdar boldy gök, gör bak näme diýýär diýýär welin, Aga Ýunus eý waý-eý diýip başlady diýýär. Ikinji seriýasyny men indiki gezek aýdyp bererin. Aslynda her ýol özüniň bir hil alşy bar-da. Bi Eý çözýän araýlar. Bu maryly doganlar aňryk ol saryk doganlar olara gidýäň bol olar başga hili olaň taktikasy üýtgeşikdä. Ýer çeken saljak bolsaň salla baga. O öldürdüň ýer çeken haçan baga salýaň? Olar şeýdip iňňilläp ahyrsoňy Waý ýüregim ezdiň bor diýdirýärdi. Olar baga ýetenoklar şol Yzyndanam ondan ýene aglap başlaýarlar. Aýagyny çala görýärmi näme aý? Ondan şo aýagy gözläp aglap diýýär. Mydama aglap. aýdyp ýörler, syn edýän bolsaňyz indi aýdym aýdanlarynda syn edäýiň saryk doganlara. Bu Balkana barýan bular başgaça. Aç çolaja ýerde gapdanym, Aç çünki Garagystanym, Bäri gel bäri, A bäri ştap gel bäri, A konkretno gel bäri. Görýäňmi? Heý-huu, bular öle gaýdy diýýär aňyrdan geläýýär. Biziňkilerem özüňiz bilýäňiz, biziňkiler azajyk Ahal ýoly bular gönümeliräk bolýar-da, hälem aýtdym-a. Göni golum salyp ýakaňdan diýäýýär-dä. Aý, daňdan bardym ýanyňa diýenimi etmedim diýmänmişiň, hamana diýip. Bir gezek diýýärmi, diýenokmy, näme bilen näme diýenini. Bu ýol şeýleräk bolýar. Bagşylar diňleseň hersi özüçe. Ýöne ýaňky aýakçy gowudyr. Her gezek şu saryklar aýdym aýdýar, şu aýak göz öňüme geliberýär-de bir hili bolup. Ýaňky aýakly gidip barýan. Şu ýerde zenanlar otyr, zenanlar üçin hem bir degişme aýdyp bereýin. Siziň gowy görýäniňiz şu. E, zenanlaryň bir häsiýeti bar ýigitler. Bular adamsy gowam bolsa razy däl. Erbedem bolsa närza bolýar, gowam bolsa erbet, Erbedem bolsa erbet. Bir görenden zenanlar özara üýşýär-de maslahat edýär diýýär. Içinde-de bir ýeser nohur zenan bar diýýär-de. Şo başlaýar-da gürrüňem. Ha, ot almyşlaň hemmesinem ot alsyn. Biz gideliň bu ýerden diýip diýýär. Zenanlar aýdýar, geliň diýýär biz öz başymyza gideliň-de erkeksiz ýaşalyň. Hiç hili erkek bolmasyn diýýär. Diňe zenanlar bolalyň diýse ýaňky nohur zenan gideliň ot almaşsak hemmesindenem netije ýok. Gazaline-de bir ýerden çykýar diýýär, öllüge çydar ýaly. Çydamok-a, gidel-ä. Öldürdiler-ä. Ýog-a, ýok diýip ýaňky. Bir ýerde gara gyz çykýar gyzlar. Eh, gidilýän bolsa menem gideýin. Ah, nirä barýaňyz? Ah, eh, hiçsinde netije ýok. Menem äkidim diýip diýýär. Bulam bulaň yzyna düşýär diýýär. Ýaňky ýeser nohur daýza-da öňlerinde gitýärler bular biz özbaşdak aý aýallar bolup ýaşajak diýip gidýärler-de göni iki hepde hezil edip ýaşaýar diýýär bular. Aý barýarlar welin, bag-bakja, saz bar, aýdym bar, iýseň bar, içseň bar. Näme diýseň bar, ýöne erkek kişi ýok-da. Iki hepde hezil edip ýaşaýarlar. On bäşilenji gün ýaňky nohur daýza başlaýar-da, özi ýa bir zada ýetenok. Ýetmedi, ot almyşlar, bolsa hem erbet, bolmasa hasam erbet eken. Ýetmedi diýipdir ýaňky. Bu Gazalina bulam saçyny tüwürýär. Öldüg-ä, öldüg-ä, heý beýle zat bolma, bolmaz-a, bolmaz-a. Ýaňky gara gyz çaşyp barýar diýip, Meni Allah getirdi. Beýle zat bolmy? Это ужас diýip ýaňky. Bol-a, bol tap diýdi ýaňky Gazalina. Nohur zenan ýeser-dä. Häzir men çeňňegimi ataýyn, belkem biri düşer diýip çykýar diýýär. Aňryk barýar ol, äý, bir dag ýalyna bir goç ýigit gelýär diýýär aňyrdan, daýaw. Ýaňky tutup getirýärler zenanlaň arasyna. Getirýärler weli ýaňky gelen ýigit bir tost aýdýar. Hormatly zenanlar, erkek kişi diýeniň bir deňiz bolýar. Zenan maşgala balyk bolýar. Balyk bolmasa deňiz ýok. Deňiz bolmasa balyk ýok. Deňiziň suwy bolmasa balyk ýüzüp bilenok diýýär welin, aňyrda bir daýza towuýyp otyr diýýär-de ýaşulyrak aýal diýýär. Näme diýdiň jigim? Näme bolmasa näme ýok diýdiň? Daýza, deňiz bolmasa balyk ýok, balyk suwsuz ýaşap bilenok diýýär. Goýsana bratok. Bizem hany 20 ýyl bäri suw göremzok, onda-da öläýemzok. Ýaşap ýörüs bolýan zat ýok, baý suwsuz ýaşaýas ha. Syrymyzy bildirmän gezip ýörüs. Ýaňky ýigdem aýdýar, ýok, daýza. Men siz ýaly kapçony balyklaň gürrüňini edemok. Men gyzyl balyklaň gürrüňini edýän. Hudaýjan, mydama Zenanlarymyz gyzyl balyk bolsunlar. Şu deňizlerimiziňem hiç haçan suwy gutarmasyn. Şu suwlary joşsun dursun bizem içinde ýüzelik. Suw köpelsin, balygam köpelsin. Hudaýjan hemmäňiziňem ömrüňiz uzak bolsun. Şu gün şu halypany gelip gelipsiňiz ne, ýigitler, gyzlar. Taňry ýalkasyn sungata sarpaňyz üçin. Bizi söýýäniňiz üçin. Bizem elmydama siz bilendiris. Siz bizi söýmeseňiz biz ýokdurys. Siziň bar günüňiz biz bardyrys. Şoň üçin hemmäňiziň ömrüň uzak bolup Hudaýjan gapyňyzda toý bolsun. Toýlarda gatnaşalyň. At gir baga. Sag boluň.